Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň Beden terbiýe we sport baradaky döwlet komissiyanyň Milli Talipler we Elektron Sporty Federasiýalarynyň agdybirlik tiltamady belelikdäki kärhanaty bilen belelikde geçiren ýarşlary bütün dünýä saglyk günüň şäherleri bilen utgaşdy. Pekim paýhasy ummany mawsumly Praga ýylyna Türkmen Döwlet Beden terbiýe we sport institutyna ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň mektep okuwçylarynyň arasynda ilkinji geçirilen hereketli we sanly sport, sporta innovasiýalar atly sportyň täze digital görnüşleri boýunça ýarşlary uly ruhlantyga deseni. Digital sport sportyň toplumlaryň görnüşi bolup, türgün ýekelikde ýa-da toparlaýyn sportyň belli bir görnüşi boýunça hereketli hem sanly dünýäde garşydaşylan Digital sport ýarşlary futbol, basketbol, stol tenis hemde karate-do boýunça geçirilip, oňa ýurdumyň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň 69-syndan 500-den urak okuwçy, ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň 22-sinden 400 ogloý talip gatnaşdy. Bu ýarşyň ýapylyş dabrasy bütün dünýä saglyk günüň şäherlerine öz goşly bedeg berdi. Yarışları türgünlemesi üçin halkara oýunlara taýýarlygyny öz başa tapgyr bolmak bilen innovasion sport görnüşlerini zekinler ýüze çykarmakda hemde hasaby almakda möhüm ähmiýete eýe boldy. Innovasion sport ýarşlaryna gatnaşanlar şeýle uly mümkinçiliklerini döredilýänligi üçin hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamda hoşallyk sözlerini beýan etdiler.